Hormat prezident bilen diýarymyzda telekeçiligiň biniýadyny berkitmek hemde ony mundan bilegem ösürmek barada edýän taýsyl taýlary ahly ulaýatyna da bu işiň has netijeli ýoly goýulmagy uly himayet berýär. Häzirki wagtda vilayatda telekeçilik işini alyp barýan kärhanlaryň hemde olarda zähmet çekýän adamlaryň sany barha artýar. Bew ýüpek hojalyk jemgyýeti 2020-nji ýylda multifilament ýüplük önümçiligini öňürmäge başlady. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynda Germaniýanyň döwrübap enjamlary işedilýär. Bu ýerde multifilamentli polipropilen ýüplükleň ýylda 1200 tonasy öňürilýär. Ýüplükleri esasen haly önümçiligine giýinden ulanylýar. Polipropilen ýüplügi ýerli çygmadan işlenip taýýarlanýar. Önümçilik üçin gerekli çygmaly Balykyny welaýatyndaky degişli zawodlardan alınýar. Kärhanada öňürilýän ýüplükleri ekologiýa taýdan arassalygy, ýokary hililigi, renkleriniň durnuklugy bilen tapawutynyp, alyjylar tarapyndan öseni üslege eýe bolýar. Bu önümlere diňe bir şerki bazarda ýerlenmeli eýteme daşarky bazarlara ýagny Azerbaýjana, Özbegistana, Türkiýe eksport edilýär. Bew ýüpek hojalyk jemgyýeti öňürýän önüminiň ýokary hiligi bilen birnäçe halkary guwanamalarına da munasip boldy. Kärhana gelecekde önümçilik kuwwatyny ýokarlandyrmagy, önümden görnüşlerini artdyrmagy, öňde barjy daşary ýurt kärhanalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy maksat edilýär. Kärhanada häzirki wagtda ýaşlaryň 20den uragy zähmet çekýär. Eşimdigi barha ilerleýän bu kärhanada gelecekde de ýyla tarapyndan has köp islebilirleýän önümleň mukdary epes artar. Bu ýerde könedip täze usul, ýagny millilik bilen döwrübap bilen sadaşy esasyna önüme öňürmegi özlerini asylly maksat edilen işgärleri, owadan saçaklary, örtgülleri, ahlajylary, dürli görnüşlerde hemde ölçeklerde öňürýärdir. Täze önümleň önümçiligini ýoly goýmagamy gözüňi tutulýar. Kärhananyň aly bir işgärleri ýurdumyzda pehem paýhas ummany, magtumly pragylyny özleriniň zähmet gadamlaryny barha batlandyryp, ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek urna edýän ýadawsuz aradys üçin Hormat prezident bizi arkadaşly gahryman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.